Salam ildeşler, hoş geldiňiz. Hanymlar, beyler. Bugünkü özara söhbetdeşliğimiz bugün 9 may ýatlama günü. 1941-1945'de uruş bolup geçdi. Şunda uruş döwründeki bolan zatlar, bizleriň ata-babalarymyzyň ýaşaýanlary, durmuş, nähili durmuşlarda, nähili zatlary ýaşadyk, ana şular hakynda başda. Soň asyl temamyz iki gün, iki gün soňra Türkiýede Eneler güni bellenýär. Şu Eneler güni hakynda, Eneler gününiň taryhy, Eneler güni näme üçin bellenipdi? Ene Türkmenistanda näme üçin Eneler güni bellenilmeýär? Şu hakynda birinji temamyz. Başda şu e, uruş döwrüni 41-45-i ýatlap geçeli. Ýatlama günü çünki bu. E, haýsyňyz söz aljak bolsaňyz birinji söz berin, soň dewam ederiz. Arslan ildeş, eğer mümkün bolsa sizden başlayalım. Salam Umide hanym. Sag boluň çagyranyňyz üçin gepleşigimize. Salam Malik aga, mugallym Mälik beý. Serediň, 1941 45 aralykda şu bizi öz duşmanymyzy öz janymyz bilen Ors imperiýasy goradypdyr-da özüni. Esasanam kän erkek adamlary işe ukuply adamlarymyz äkidipdirler. Olaryň ornuna-da biziň ene-mamalarymyz galan çagalaryny bakyp zat edip, malyna, otuna hemme zadyna özleri gidip, özleri hyzmat edip, şu orus imperiýasyna olaram bir tarapdan hyzmat edip, baýlygyny, şaý-sepi bolsun, altyny bolsun hemme zadyny berip, şu orus imperiýasyna hyzmat etdiripdirler. Men şu ýere çenli aýdaýyn. Mälik ildeş, eger mümkin bolsa siz alyň sözi, bolmasa hem Malika abla söz berip dewam ederis. Salam ildeşler. Umyda hanym, Melike hanym, Arslan bey, hoş gördük hemmäňizi. Sag boluň bu gepleşige çagyranyňyz üçin. Indi biziň bu bu günki temamyz dokuzynjy maý bu gün. Indi ýyllardyr belläp gelen dokuzynjy maý diýip bilýän nemämiz baýramymyz-da. Onsoň indi bu zatlary biz öň bilemizokdan dokuzynjy maý diýip bir taryhy gowy araşdyryp indi öwrendik-de bu dokuzynjy maý kimiň urşy, Kim üçin urşupdyrlar? A biz ol urşuň içinde biziň näme dahylymyz bar? Ýa bu Germaniýa bile biziň paýlaşyp bilmedik nemämiz näme? Dokuzynjy maýa bu ors bile Germaniýa nemesleriň ikisiniň arasynda urşan bir iki sany bir bir manýagyň arasynda bolan bir dawa Stalin ile Gitleriň arasynda 1939-njy ýylda Polşa girip olaryň Polşa topragyny bir ikisiniň paýlaşmasy bilen başlan zat. Bu döwür-ä bular ikisi ylalaşypdyr olar. Topragy bölüpdirler, bolan ýene o Polşa bolupdyr. Yzyndanam indi Germaniýa üstümize çozdy diýip neme etýärler-de, bahana edýär iki sany bu nemeler, döwler. Indi şol Germaniýa Gitler gelip şeýdip rus topragyna häzir şol gelip girmese-de, ony Stalin ederdi. O tarapa Ýewropa giderdi. O ýere giderden ene şu şu günki günde görüp otyrsyňyz ene bu Ukraina nädip bu. Bul ondan dek dekmi näme orsuň häsiýeti. Gitleriňkiden üýtgeşik däl-de oň häsiýeti. Onsoň bu nemede 15 respublika Orta Aziýa halklary ýokarda nemeler bar bu Ýakutlar diýdi. Olar näme orsmy? Olaram türk. Olaram türki milletler. Şulary ýaň Arslan belläp geçdi-de bizi ulanypdyrlar özüni goratmak üçin diýip. Hakykatdanam bul beýle. Onsoň indi şu nemelerde bir öňräk bir okadym, şu şu ýerde bir rakamlar bar belläp goýdum. Men bular doly dogrumy ýöne şu ýerde men iň bilýänim şo ýerde iň az esger giden şo ýerde wepat bolanlar Türkmenistanda ekeni. 100 müň, 120 müň aralyk zat diýýärler. Ondan öňem indi Gökdepe söweşinde-de türkmenleri gyryp gutardylar-da, şoň üçin iň azdyr bu. Gökdepede näçe nemelerimiz gitdi biziň ýigitlerimiz. Şehit etdiler. Onuň şol hemmesini alanda 26 million umumy bu dogry rakam däldir ýene bir ortaçarak alandyrlar-da. Şoň deň ýarysam ana 13 million Onsoň şol Gyrgyzystan, Täjigistan diýýän şolar neme edilipdir-de, şolaň birinde 180 müň, birinde 150 müň, Özbegistan 800 mi, 900 müň, Gazagystan we Ukraina 1 milliondan geçýär. Indi Ha bize öňler mekdepde okuwda watançylyk urşy diýýär birinjiden-ä watançylyk urşy men meň watanym däl Russiýa. Onsoň Ukrainanam ýaman görkezdiler, nazilere hyzmat etdiler ýa içinde polisaýlar zatda o taýda iň ajy çeken-ä gaýtam bular. Ukraina. Iň ajy çeken-ä Ukraina. Ýenedem ýöne bulaň maksady şo döwürem şol uruş nemesindedem neme bilýän ekenlerde şul rusuň gol astyndan çykmaly diýen düşünje bar ekeni şoň üstün şoň üçinem bulara şeýle basgy ýapylanam häzir häzirem Ukrainany duşman bilýärler oň maksady duşmançylyk däl oň topragy ony gyzykdyrýan zat. Onsoň şu uruş döwründe biziň enelerimiz ýa çaly biziň halkymyzyň çeken nemeleri, çeken bunça ejirleri, ýaşlar gidipdirler. Urşa gidipdirler. Ana obalarda, toprakda, ýurtda galan şol neme garry-gurtular, ýaşlylar ýa eneler, çagalar şolar galypdyr-da. Ýurt bir goragsyz, Oň daşyndanam bulara bu fronta kömek diýip, näçe baýlyklary, aýallaryň, zenanlaryň şaý-sepleri, elinde nämesi bar bolsa fronta kömek diýip, şolara iýmit gönderip, näçeler nemeleri gidipdir ony şo ýurdy garyp goýupdyr. Öňem bir garyp oturan halk indi bu uruş sebäplem hasam bir aşaga düşüripdirler-de. Indi bir şu nemede o Kärizgenler diýip türkmenleň bir kinosam bardyr, film bardyr. Şo ýerde görýän kolhoz başlyk diýen bir zenandyr aýal adam atyň üstünde gezipdir. Şo ýere synede çagalar bardyr. Käriz gazýandyrlar, guýy gazýarlar. Suw ýok obada diýen. An ana şo ýerde eýýäm görkezip dur şo taýda neme ýok. Erkek göbekli ýok-da. Şo kino eýýäm aňladýar şo nemedäki uruş döwründäki ýaşaýşyň galan nemelerini men aýdyp oturmak aýdyp otursaň kän aýtmana zat meň enem pahyryňam biz kiçjikkäk gürrüň berýänmi kän bir dykgatadam almazdyk biz ony welin şol ýaz çyksa begenýän ekende adamlar şol Ot zat, gamyş zadam çyksa, şoň gamyş zadam neme edip, suwda, gaýnag suwda zat edip, şeýdibem iýen ýerlerimiz boldy diýýärdi. Bizlerem eşitdik uzatmagy. Sag ana, häzirlikçe şuny aýdaýyn, molluma söz bereýin. Sag boluň. Mugallyma söz bermeden öň men şuny belläp geçeýin. Ine şu waka şu waka çenli bizler ine taryhymyzy bilmänimiz üçin, ýagny kimligimizi tanymadygymyz üçin 9 maý baýramy, 9 maýy asyl ýatlama güni ýöne bizler baýram edip parada çykyp, şar göterip, gül göterip parada çykdyk. Aslynda o günü näçe Orta Aziýa milletleriniň näçe bir ojagyna Şu 4 ýylyň içinde näçe bir şu Orta Aziýanyň ojaklaryna e, ateş düşdi. Näçe bir maşgalalar dağıldy, näçe bir maşgalalarda kiminiň äri, kiminiň e, dogany, kiminiň atasy, kimiň enesi şu yani her bir maşgaladan näçe sany adamlar ölüp şu uruşda. Ýöne bizler näme etdik? E, bayram edip kutladyk. Hazır aşam, hazır hem Türkmenistan halky bayram edip kutlaýar. Şu e, ýene mesela e, nähili anlatsam? Bilmän şu bilmän şu zatlar ýaşadyk. Ýöne hazir indi öwrenip otursak, aslynda e, şu uruşda Orta Aziýanyň halky iň köp iň köp ýagny men ildeşimizem belläp geçdi, iň köp şu Orta Aziýanyň ýene türki döwletleriň adamlary halky e, ölen, öldürilen uruşda. Şulary ýa puşny mesa diýdiler, e, iň öňe süren şu Orta Aziýanyň e, halky bolan. Ýöne oruslar näme diýär? E, мы победили diýdi. Это наша война, мы победили diýdi. Ýöne bizler eger bizler türki milletler bolmamyzda şular şu uruşy ýeňip bilmezlerdi. Iň köp olam dogry. Ine hazir mesela ine şu şu gün 9 maý e, Türkiýede ýene 2 gün soňra e, 12 maýda e, anneler günü. Şu hazir ine şu men şu gepleşi edenim sebebi e, şu denk geldi şu hazir ine şu 12. E, anneler günü bilen 9. maý bizlerin Türkmenistanda ine şu şu döwürde, uruş döwründe enelerimiz nähili durmuşlarda ýaşaýan, nähili durmuşlar gören, ärinden aýry aýry galan, çagasyndan aýry galan, e, ýagny atasyndan aýry galan zenanlarymyz, aýallar, eneler nähili durmuşlar ýaşaýan. Şu denk geleni üçin şu gepleşigi etmeye niýetlendim şu. Malika abla size söz berelim. Ýa geplemäge pursatyňyz bolsa. Salam. Ildeşler. Hoş geldin. 9 maý ýatlama güni diýip belläp geçdiň-de Umyda hanym. Dogry şol. Biz şu çaka çenli şony baýram diýip belledik. Biz kimiň üstünde ýeňiş gazandyk? Biziň ýeňişimizmi ol aslynda? Biz ynsan kaýbetdik biz o taýda. Bizi kullandylar sadece. Eline ýaňky iki kärdeşimizem belläp geçdiler Arslan Mäligem. Biziň ýurdumyz däl, biz başga birler nemeleriň ýurtlary üçin söweşip şo taýda ölüp gitdi biziň ata-babalarymyz. Bu biziň üçin türkmen üçinem asyl Orta Aziýa ähli türki şu soýuz döwründe Rus imperiýasynyň gol astyndaky döwletleriň hemmesi üçinem matam güni. Hawa, matam güni aslynda dogry. Her hili aldaw ýollary bilen, zor bilen äkitdiler. Olar kim nirde öldi, kimiň hatda şu yzyndan indi habar gelmediklerem bar-da, ne ölüsi, ne dirisi. Onsoň olaryň ölmediklerinem dönük sen diýip, neme kon ýalak türmelerde saklapdyrlar, olary atyp öldüripdirler, orslaň özleri ýesir düşenleri, mysal üçin sen hökman satansyň diýip ýesir düşenleri rus Nemeleriniň häsiýeti şeýle. Ýesir düşdüňmi hökman öldürýärler. Bu biziň hakyky matam günümiz. Biziň ata-babalarymyzyň nähak ýere ölüme ugratdylar. Yzynda bular-a gitdi urşa diýip, yzynda ine Ýaş, ýaňy öýlenen ýigitler gitýä. Indi şu meňem mamam pahyryň aýdyp berişlerinden ýadyma düşenlerini aýdyp bereýin-dä. Şu öýlenýä, şo gije-de ine şu birinji nika gijesini geçirip bilmän urşa alyp gitýäler. Şol şol päkligine-de şoňa garaşyp ölüp gidenini bir nemesi-de ýeňňem diýip aýdyp berýär-de mamamyň agasynyň aýaly şon ýalak bolan. Şonda-da şoň ojagyny saklap oturan indi şeýle biziň pedakär, wepaly enelerimiz türkmeniň aslynda eneleri şon ýaly mertebesini saklap bilen ahlakly Beýik bir ynsanyýet göter ynsanyýet namyny göteren enelerimiz bar diýip aýtjak bolýan-da. Ine ýaş juwan erkeklerine uruş alyp gidipdirler. Yzynda biziň enelerimiziňem altyn, kümüş nähili şaý-sepleri bar. Bolsa hemmesini fronta kömek diýip o zatlarynam alýarlar şaý-seplerinem. Getirip şeýdip çökerýärler. Aýal gyzlarymyz ýaňy kärgenler filmini gürrüň berdi Mälik kärdeşimiz. Şol hakyky bolupdyr. Meň mamam aýtýar biz diýýär bilimizi uzyn guşaklar bardy. Şoň bilen berk biri-birimizi guşap bererdik diýýär. Çekdirip-çekdirip ýap gazýardyk diýýär. Gamyş orýardyk, şu ýabyň içini gamyş basyp giden bolsa şony arassalaýyş işini geçirýärdik. Soň ekiş ekmek üçin suw akar ýaly diýip diýýär. Halta-halta bugdaýlary daşýardyk diýýär. Bilmedim, bir ýerden bir ýere daşaýardyk şo zatlary diýýär-de. Şon ýaly agyr erkekleň etmeli işini özleri etýär ekenler. Bir orusyň tapan bolgusyz urşy bahanasy bilen biziň erkeklerimiz näbelli-näbelli ýerlerde ölüp galdy, ölüsi galdy. Aýal-gyzlarymyzam ana saglygyny ýitirdiler, maýyp boldular. Ýaş ýigitler gidensoň edil indi häzirki döwür bilen hem deňeşdirseň boljak şony. Nesil öndürip bilmediler. Gelinler ýeke galyp Ine şeýdibem biziň neslimizi azaltdylar türkmen näme üçin ine sany az diýýäs. Ondan soňam ine iki sany diktator oturdyp ruslaň buýrugy bilen ine genoside başladylar. Şeýle biz dokuzynjy maý şu çaka çenli ine bilmän Den pobeda ýeňiş güni diýip oňa buýsanyp belläpdiris. Özümizem şo wagtlar şeýledik. Indi indi taryhymyzy öwrenip düşünip otyrys. Öz watanymyz üçin ölmändiris türkmen. Aslynda Asla özi üçin ýaşamandyr. Bu näme toparlasak aslynda Orta Aziýanyň döwletleri, türki döwletler ýeňen bu uruşy. Yani aslynda bizleriň yani bizleriň saýamyzda Hazır ruslaram şunuň ýaly edip rahat ýaşap ýörýär. Bizleriň saýamyzda. Bizler bolmamyzda, türki döwletler bolmagan bolsa, bular urşy gazanyp bilmezlerdi. Gazanyp bilmez. Arslan ildeşimize söz berelim. Şeýle açlyk bolup Ha, bir minut şuny aýdyp gutaraýyn. Şeýle açlyk bolupdyr-da, hamyr ýugurýardyk diýýär. Bir okarada suwyda elimizi ýuwýardyk diýýär. Şony içýärdik diýýär-de. Hamyr ýugrulan elimizi hamyr ýokusyny ýuwup, şony dökmän içýärdik. Şon ýaly açlykdy diýýär. Tamam. Bizlerem eşitdik zatlara, mamam pahyr aýdyp zatlar. Arslan ildeş size söz berin. Siz e, birazcık devam etseniz men bir iki minutlyk işim çykdy da. Siz aýdyp gepläp durun. Meýli, meýli siz baryp işiňizi ediň. Indi men şu taýda ýaňky uruş hakda bir goşmaça goşmak isleýän zatlarym bar. Meselem, birinji uruşda türki dilli halklary alyp sürüpdirler-de. Şo taýda erkek göbeklileriň içinde için nemesi bar-da, bilimlisi bar. Hem eli hünärli bir ustasy we zady bar. Bu adamlarymyzy hem aly gitdiler. Esasan hem şu bilimli adamlara giden wagty yzynda galanlar hem has jahilleşmegine, ýenem jahil halky imperiýa ulanmak üçin kolaý bolady-da. Şony goşmak istedim. Ondan soňam ýaňky uruş bilen baglanyşykly şu zat bar. Uruşda maýyp bolup gelen esgerleriň köpüsini oruslaryň özleri neme edipdir, näme, ukol bilen öldüripdirler. Näme üçin diýse, ýaňky maýyp bolup gelen adamlar biz näme üçin uruşdyk diýip sorag çykyp başlapdyr ortada. Ondan soňam bular pensiýasy bar, aýlygy bar, şu zatlary tölemejek bolup, ýaňky maýyp bolup gelenleriň hem köpüsini özleri ukol bilen öldüripdir orslar. Şunuň ýaly bir bilgilerem bir ýerlerde okapdym men. Ondan soňam ýenem-de bir zady bar esasy belläp geçmeli. Hem türki adamlarynyň, halklaryň jany bilen we Amerikanyň lend-lizi bilen oruslar nemeni ýeňedi. Şu ikinji dünýä söweşini ýeňediler. Şuny goşup geçeýin dedim. Ondan soňam ýaňky uruşda-da oruslaryň özleri birinji, ikinji hatarda söweşe çykmandyr. Esasan bular arkada durup yza gaçjagy bolar, ýenem gitmejegi bolandyr uruşa. Şolary atyp şo ýerde özleri arkasyndan atyp öldürip öldürýänçi bolup durupdyrlar-da orslaryň. Şulary bellep geçeýin dedim men. Umyda hanym geldiňizmi siz? Umyda hanym gelmeýän. Başga aýtjak. Mhm. Bir şol ýaň Amerikada neme etdi diýende bir gapdala türki milletleriň nemesi ona şol näme şol filmem bardyr o Normandiýa çykyşy diýendir bu neme diýýär türklerde neme diýýär o Britaniýa tarapdan deňizden bularam gelýärde Amerika ondan soňam bul Gitleriň bu girip bu talan eden ýeri o Fransiýa diýdi tutuş Ýewropanyň içinde ýaýrap gidýärde bularam bizar bolan. Soň bularam muňa neme diýýär, Amerika bilen bulaň antlaşmasy bar-da. Iki tarapdan gysdyryp, şeýdip alýarlar, bolmasa ol Gitler hezilem berjek däl eken bulara. Onsoň bu şu ýaňky şu yza gaçanlar atyp neme edýärler diýer, öň tarapa şo ýaňky şo türki halklary öňe salyp. Ine häzirem günümizde görýäs, Ukraina urşunda-da şolaryň köpüsini görýäň, o kileň şol nemeler, ýakut, ýakutlar zatlar. Köpüsi şol ofiser ýa generallary öz neme, orslaň özi bolup hyzmat edýär. Ol şol öňe napadeniýä gidýänem ýene-de şol daşardan gelen nemeler, şu halklar öňde neme edýän, pyýada goşun bolup hyzmat edýän ýene şolar. Goýaldy şeýle ýöne şolar ýalak bolup şol yza gaçanda yza gaçypdyrmy ýa ýykylypmy elinde ýaragy ýokmy şol Mary welaýatynda Maryda biri bardy şol arkasyndan atylan ölmän galypdyr ondan şol obadaşlar zatlary üstünden gülýämişinde onda diýä yza gaçypdyr welin ýa yzyndan ýa nemesi diýä ofiseri atypdyr diýen ona şol Oturan ýen, aý şol otur ýerinden bir ýeri neme edip oturanda gyşaryp oturýan ekenine bagyl. Ondan bylaý şol ölmän galypdyr zat diýip şoňam üstünden gülýän ekenler. Şol Sakar çägedeme bir ýerde şolar ýalak nemeden ýagdaýam bolup geçipdir. Ondan şol ýaňky aýtýan. Ha dowam ediň. Bagyşlarsyňyz-da, biraz näme etdi, işiň arasynda bolanymyz üçin bu gepleşikler biraz nämeye gelýär-de. Wagtymyz kysykly. Asyl biz öz temamyza geçsek, aýdyp muny öňki gepleşiklerde ildeşlerimiz, kardeşlerimiz aýdyp 9 maý hakynda köp gürrüňdeşlikler etdi. Indi asyl temamyza geçsek, şu eneler Eneler güni, Eneler gününiň taryhy. Näme üçin bellenilýär Eneler güni? Bellenilmesiniň sebebi näme? Şu hakynda biraz gürrüňdeşlik etsek. Näme üçin Türkmenistanda bellenilmeýär? Şunuň ýaly sorag çykýar-da. Hemme ýerde bellenilýär, ýöne ene Türkiýede bellenilýär. Türkmenistanda näme üçin bellenilmeýär? Mesela Türkmenistanda e, Alabaýyň baýramy bar, at baýramy bar, haly baýramy bar, kawun baýramy bar. Ýagny bir sürü baýramçylyklar bar. Ýöne eneler günü, eneleriň e, baýram edip bellenilmeýär, bellenilmeýär. Näme sebäpden? Şu hakynda biraz belki de size berdim sözü. Siz dowam edip bilersiňiz. Hem Jank aýda oturan sözüňiz näme edip bileňiz? Aý ýok, onam gutaryp barýadym ýöne tamam dyn. Bagyşlarsyň. Çünki asyl temamyz eneler güni bolany üçin. Ha ýok ýok zyýany ýok. Aý aýdyp oturjak bolsak zat kän oň haýsy biri ýadymyza düşýär häzir. Onam bul eneler güni. Hawa. Eneler güni Türkmenistanda näme üçin ýok? Bul hakykatdanam öňdenem bir berilmeli sorag. Ýöne bilemizok bir ol diňe bir eneler günem däl hiç bir ynsana bir deger berilmeýän neme şeýle neme çykýada bir Türkiýede ene bir ýerde görýäs biz kakalar günem bar çagalar günem bar şolar bizde barmy ýa ýok bolsa. Ýok meň pikirimçe bar bolsada ýa meň bilgim ýok şoň ýa işçiler güni diýip bar Türkiýede kän baýram kän ýa hemmesem ynsana deger beren bir neme ýa bir şoň türkmeniň bedew aty diýýä bizde ýa itiň baýramy ýaňky belläp geçişiňiz ýalak şol haly baýram gawun baýram Munuň köpüsi-ä ýatdanam çykyp gitdi. Ýa Garaşsyzlyk baýramy, ýa Bitaraplyk baýramy. Hiç ýam bir ynsana, bir adama, bir halka bir deger berýän baýram däl-de. Onsoň Eneler güni şuň bir nemesi taryhyna gitdi. Bu nä nireden çykypdyr bu neme bu Eneler güni? Şol her aýyň, her ýyl maý aýynyň ikinji bazaryna deň deň gelýän ekeni Türkiýede. Bir nemede asyl ilki çykanda 1908-nji ýylda Amerikada ýagny bir zenan tarapyndan şol Şo ýyldan bir üç ýyl öň bir enesiniň, ejesiniň bir ýogalypdyr-da, ýitiripdir, ejesini ýitiripdir. Şoňa gynanjyny neme etmek üçin bir zada, bir kilise diýýärler-ä, buthana, hristianlar-da olar. Şol doga edýän ekeni, şol nemede, buthanada doga edýär. Ondan soň munda bir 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 ideýa döräp urýa hemme bir şular ýaly bir dünýeden öten eneleri ýatlamaly diýip bir tören düzenlenýä. Indi bir ýygnanyşyk. Her kimiň bir enesi şeýdip ejesi ýogalan bolsa üýşüp toplan toplanyp doga edýän ekenler. Ondan soň bul bir neme ýalak bolup gidýä. Nägilek diýilýä. Bir milli milli duýgy diýen ýaly bir aňyrdan gelýän däp-dessur diýilýär-ä bizde. Şolar ýaly bir däp ýaly nämä öwrülipdir. Onda Anna Ýarwis diýýär. O zenanaň ady. Ýarwis diýýär, Jarwis diýýärler. Indi bul türkleriň nemesinden okadym-da men muny. Soňunda bu şu her Maýyň, maý aýynyň ikinji bazaryna deňk gelýän ekeni. Ona bu muny soň bular bir kompaniýa zat bir bir partiýa guran ýaly bir neme edýärler, zenanlar şeýle neme edeliň, eneler üçin bir gün bolsun, ýagny bir dynç güni, baýram bolsun diýe şeýle bir neme bilen Amerika Kongresine bu bular ýüz tutupdyrlar. Bular ondan kabul etmändirler bu neme bu karary. Ondan soň başga beýleki welaýatlara-da bul şeýle ýaýrapdyr soň bir däp-dessura öwrülip barýar beýleki Amerikanyň beýleki welaýatlarynda-da bul neme Şeýle ýatlamalar ýaýrapdyr-da garaz şol ideýa. Ondan soň bul 1911, 1914 diýä şol iki şo ýyllar aralygynda bul ondan resmi tatil zat däl-de ýöne bir özel gün diýip belläpdirler. Eneler güni şondan başy şo ýerden başlapdyr. Indi bu Türkiýede-de 1955-nji ýylda şo Olam edil şol maý aýynyň ikinji bazar gününe gabat getiripdirler. 55-nji ýylda, ýagny Türk zenanlar birligi diýip şeýle bir nemeden bir partiýa ýaly gurama döräpdir. Birinji ilkinji ene hasabynda-da bularyň bir ilk nemede Birinji jahan urşunda Kurtuluş söweşi diýýärler-ä bular. Şonda bir gahryman bir enäni alypdyrlar, ýagny Erzurumly Nene Hatuny alypdyrlar. Nene Hatun taryhyny bilen. Hawa, onnoň indi bizde Türkmenistanda näme üçin bul indi ýa biziň gahryman enelerimiz ýokmy? Elbetde bardyr, ýöne bizem bilem bilemizok-da indi bu Gökdepede, Gökdepe söweşinde o ýerde näçe enelerimiz, näçe zenanlar erkekler bilen deňine bular el gylyç mysallapdyr. Tüpeň atypdyrlar. Bularam söweşdiler duşmana garşy. Ýok. Ha, näme üçin ýok? Ýa onda bul ors imperializmiň basgysy esasynda ýok. Ha, ondan öň ruslar gelmeden öňem din bar, yslam dini bar. Indi häzir muňa seretsek, yslam döwletlerinde, mysal üçin, araplarda barmydyr eneler güni? Men bilemok, ýa-da ondan gaýnaklanýar. Dogry. Şurada ýene taryhyny aýdyp geçdiňiz-de eneler gününi. Men sadece Türkiýede bellenýär diýip bilýärdim. Ýöne Amerikada başy Amerikada başlapdy eneler gününiň bellenmesi. Şu ýerde Arslan ildeşimiz elini galdyryp duran da şu Arslan ildeşimiz Bolýar. Ben söz bermeden öň men bir, bir zat belläp geçeýin-de. Rugsat bolsa Arslan ildeşimiz. Şu ýerde ýene Eneler güni diýes-de, mesela bizerem ine ene, ene, ýöne bizler çagalarymyzy, maşgalamyzy taşlap geldik. Çagalarymyz bizersiz ulaldy. Ýöne bizeriňem enemiz bar. Bizeriňem enemiz bar. Bizeriň ýolumyza garap oturan, gözüni dikip oturan garry enelerimiz bar. Näçe ýaşda bolsam bolalym, bizlere ýagny çaga bir eneye çagasy şu kiçi wagty ýaly bir çaga çaga döwri näme bolýar-da şu gözüniň nämesinde galýar. Şu näçe ýaşa gelse hem şu eneler bizlere gözüni dikip garap oturan enelerimiz. Şu indi bizleriň Türkmenistanda ine Türkiýede eneleri görýäs-de, ne ine şu eneler günde gelip enesiniň elini öpüp bir sowgatjyk getirip enesini gujaklap öpen wagty gözümiz dolýar. Gözümiz dolýar. Näme üçin diýende bizleriň hem enemiz bizlere garaşyp oturan näçe ýyllap. Tabii bizleriň hem çagamyz bizlere garaşyp oturanlar. Ine şu Türkmenistanda şu eneye hormat ine şunuň ýaly berilýär. Ine şunuň ýaly hormat goýulýar. Çagalaryny taşlap gitmek mejburyýetinde galýar. Galan enelerimizem çagasyna garaşyp gözüni dikip oturan enelerimize ine şunuň ýaly hormat goýulýar. Buyurun Arslan Bey size söz berýän. Indi serediň şu taýda ildeşlerimizde sorak çykmagy mümkinde sekizinji mart bara diýip. Serediň bu taýda eneler güni diýilende ýagny göwreli we çagasy bolan zenanlaryň güni. Bu düýbünden aýry bir zat. Şu ikisini garyşdyrmaň, şuny belläp geçmek isledim. Onsoňam ýaňky siziň şu gepleşik edip duran wagtymyz Siz turup gitdiňizde. Şu taýda men näme gördüm? Indi ynha serediň ildeşler. Eger düşünip bilseňizler-de, şu taýda şu Umyda hanym bir zenan maşgala bolup, näçe müň sany ýigidiň, erkegiň etmeli işini, döwlet işlerini alyp baryp oturan, onuň üsti-üstüne-de ýene ýat ýurtda işläp şu işi alyp baryp oturan we işiň arasynda şu gepleşikleri geçirip oturan. Bu zatlara düşünen neme ýigitler bar bolsa bu aglydy dogrusy-da. Gözi ýaşdan dolady düşünen ýigitler üçin bu sözler elbetde. Enesi bolan, eneden doglan özüni bir insan ýaly insanyň çagasy diýen adamlar düşünendir bu ince-ince bir düşünjeler-de. Düşündirip bildimmi, bilmedimmi bilmedim. Onsoňam bizde ýene Mälik kärdeşimiz dogry aýdyp geçdi. Imposta nime imperiýalar diýip. Ýagny imperiýalar bolan ýurtlarda enelere, ýagny zenanlara, gyzlara hiç birisine-de hormat goýulmaýar. Çünki bunlar ejesine hormat goýup başlasa, bular ýaňky has bir ýene-de näme nähiliräk diýsem ene meselem söz bar-a ogul atadan bir adym öňde bolmalydyr diýip. Şu köne gadym sözlerdir, değerli bir sözler koneçne. Şu taýda şuň ýaly adamlar hormat goýýan adamlar ýetişip başlasa bu gatlaklar nesil ýetişdikçe-de galyňlaşyp giňelip has-da bu jemgyýet bir-birine hormat goýýan, bir-birini sylaýan halk dörep dörejekde. Bu halky-da kontrol edip bilmediler. Bu imperiýalaryň işine gelmedi. Şonuň üçin ýaňky bizde enelere hormat goýma diýen düşünjäni iň bir howply düşünjeler hatarynda görýärler-de. Men şuň ýaly diýip düşünýän. Onsoňam ýaňy Mälik ildeşimiz 1914 diýdi we Türkiýede-de 1955 dedi. Indi serediň biz 21-nji asyrda 20-nji 19-njy asyryň gününde oturypmyzda Amerika ösen ýurtlar, günbatar ýurtlarda biz 2024-nji ýylda. Biz häli enelere hormat diýen goýmaly diýen düşünjelere indi girip başladyk. Meni gynaldyran ýeri şu taýy boldy. Biz 1914, 2024, 110 ýyl ene tam 110 ýyl izdemizde. Indi pikir edip görüň şu ne dereje biz izde galak bir milletdigimizi. O enelerimiz hormat ne ärinden ne de çagalaryndan hakyky iş ýüzünde gören ýok. Meselem, elbetde zenanlar Malika hanym, Umide hanym bagyşlaň welin, biz mene şu taýda enelerimiz şu taýda hyzmat edip, ýat ýurtda hyzmat edip, kim kimiň hyzmatynda ýörde. Kan biziň ýigitlerimiz ýa bir daýymyzyň ogullary, gyzlary nemesi diýelim, emekisiniň çagalary, ogullary, emeki daýylarymyz, hany bular nirde? Bu zenanlary munça aýak teki aşagy edip, ýat ýurtda işledip ýöretdiler-de, şu şu zatlar neme, şu düşünjelere eýe bolmazlyk üçin bizi şuň ýaly baýramçylyklardan zatdan aýryp geldiler-de, şu düşünjeleri ösmesin şularyň diýip. Men häzirlikçe şuny aýdaýyn. Men hazir şu ýaňy Mälik ildeşimiz Gökdepe savaşynda dedi, gahryman enelerimiz bar dedi. Soň ine uruş döwründe 41-45-de gahryman enelerimiz geçen. Ine näme üçin Nyýazow geldi ony özüniň enesini gahryman Gurban Soltan gahryman eje dep pamytnigini goýdy, gahryman eje dep adyny köçelere adyny tutdy. Yani gahryman eje dep ony nämelere aşdylar, şeylere göterdi bunu. Adyny belletti. Gurban Sultan eje dep. Aýlaryň adyny takdy. Ýöne hazir indi Gurban Sultan ejeniň kimligini taryha gidip kimligini öwrenen wagtymyz bir bunu aýdasym gelmeýär. Ýöne bir şunuň ýaly bir bozuk durmuşda ýaşan bir aýal bolup çykdy. Ýöne bizleriň şunuň ýaly gerçekten gahryman enelerimiziň adlary gahryman dep tutulmady. Şunuň ady näme üçin gahryman bolup tutuldy? Iň gynandyryjy ýerem şu. Näme üçin şu Gurban Soltan ad, e, aýaly zenany gahryman dep goýdular? Ýöne bizleriň gahryman, gerçekten gahryman bolan zenanlarymyza gahryman demediler. Men düşünjemi aýtsam, serediň, oňa taryhy belli Merdan bir gepleşigem edip goýdy bir otuzmy 40 minutlyk edip. Nyýazowyň ejesi hakynda dokumentlerini, sudnamalary bilen bile. Indi hakykatdan seretseň, hakyky şu ene sağdan soldan ýöreýän Ene ekende, edil şoň ýaly maşgalada şoň ýaly eneniň çagasyny ulanyp bolýarda. Imperiýa üçin hem şolar amatly bolar, ýagny Nyýazow. Hakyky iş ýüzünde nemesinde, hakyky durmuşda enesi sagçy, solçy deýim-de, neme-de. Bu görelde bolar ýaly ene däl-de. Indi şony hem Nähili size diýsem eken, hakykysyny hem biziň zenanlarymyzy şo derejeye düşüripdirler-de. Häzir bolşumyza serediň. Nähili biziň zenanlarymyz nirelerde nämeler bolup ýör. O taýlaryna indi girjek däl-de welin. Kagyz ýüzünde bolsa gahryman edip görkezildi. Gerçeği ýani şu günki biziň duruşymyz-da bolşumyz. Men şuny aýdaýyn düşündirip bildimmi, bilmedim. Dogry. Yani tersine bolan zatlar da gahryman dogrudan e, bir gerçek mert ayal zenanlary, eneleri gahryman yerine koyman e, yani durmuşy bozuk bir zenany getirip gahryman edip koyan e, şunun ýaly bir e, nähili desem, şunun ýaly bir döwlet gurluşynda e, hazıra çenli şu zatlary düşünmün gelip ýörenler bar. O gahryman ene dep ýörüyor. Indi şu şu hazır 9. may bilen eneler günü dogry geldi dedim. Yine az yana baş, e, gepleşimiz başında birazcık belep geçtik de e, uruş dövründe enelerimiz nähili fedakarlyk etdiler, e, izinde galyp e, maşgalasını saklap. Çagalaryna, maşgalasyna eýe çykyp, ine bar baýlygyny, altyn gümüşlerini berip, yzynda ine uruş fronta ine Halmyrat aga köp şu zady belläp aýdyp geçe-de enelerimiz ine aýyň yşygynda oturyp jorap dokap fronta ugradýarlardy, dikiş dikip fronta. Şunuň ýaly zenanlarymyz, şunuň ýaly enelerimiz, gahryman mert enelerimiz bolan. Ýöne şulara häzir ine şu şu Watan habarlarynda düýnmi, şuýmy nämede bir tutdamyz zatda öňünden çykdy. Watan habarlarynda näme edip geçýärler. Frontowiklere podarka edip, ony hem uly dabara edip, Watan habarlarynda aýdýarlar-da. O 200 manat, ýagny 200 manatyň 10 dollar bolýar. 10 dollarjyk. Ony hem häzir hasaplasalar 33 sany frontowik galan. Frontowik. Onuň içinde zenan maşgala hem bar. Şu men köpräk zenan maşgala ene şu eneye näme edip bagyşlap aýtjak şuny. Şu indi şu dördünji ýerde dünýä boýunça dördünji ýerde baý döwlet diýerler Türkmenistany. Şu ene gahryman eneye şu 10 dollarjykmy rawa görýärler. Şunuň ýaly bu öňden bu ýyla ýetmeýän, ýetmän ölen enelerimizi, gahryman enelerimizi hem hormatyna suw sepýärler, ýagny ýok ýaly edip görkezýärler. 10 dollar edip bu bilmeýän bir utanýan bu sany aýtmaga-da 10 dollarjyk. Ýagny 33 sany frontowik galan bolsa 330 dollar pul bolýar. Ýagny 330 dollar dollar bilen hasaplanymyzda. Ýagny utanç berinji bir zat bu hasaplasaň. Hiç bir enelere şu, şu gahryman enelerimize häzir Türkmenistanyň içindeki enelerimize ýa hiç bir hormat, hiç bir sylag ýok. Näme üçin ýok? Çünki çagalaryndan aýry galdy eneler. Çagalaryndan aýry, bizler çagalarymyzdan aýry, bizlerem ene bolanymyz üçin bizlerem çagalarymyzdan aýry galdy. Ine şu hiç hiç bir nähili Türkmenistanyň içinde enelere, zenan maşgala hiç hormat ýok. Şu ýerde az şu bir indi tawsiýe beren ýaly bolýar-da, şu Wiktor Hugonyň bir sany kitaby bar. Bilmän araňyzda okaýan barmy, ýokmy, belki bize izleýänleriň içinde bardyr aramyzda okaýany. Wiktor Hugonyň Sefiller diýen bir kitaby bar. Şuny okaýan wagtym gözlerim ýaşaryp okadym şu kitaby. Soňuna çenli okadym, şu kutar gutarmasyn diýip şuny näme etdim-de, gaty gyzykly bir kitap. Şu bizleriň hazir Ine şu eneler nähili durmuşda, Türkiýede nähili çagalarymyza zar bolup ýörüs. Elimizde tapan pulumyzy şu çagalarymyz ýesin, içsin, adam ýaly ýaşasyn diýip ugradýas. Ine şu kitapda şunuň ýaly eneler hakynda ýazylan kitap şu. Çagasyny bakmak üçin nirelere başga bir tanamaýan adamlara goýup gidýär gyzyny. Soň o enesi kesel bolup ölýär. Gyzy nähili azaplar görýär bir özi galyp. Şu çagasyny görmek üçin nähili kynçylyklar çekýär şu ene. Kyn işlere girip fabrikalarda, demir nämelerinde işleýär şu ene. Ine şu bizerem ine şu günleri görüp ýör. Bizerem sefil bolduk. Ine şu Wiktor Hugonyň ýazan kitabyndaky ýaly sefiller bolduk bizler. Ine şu eneler göz ýaşy dökýäs çagalarymyz üçin. Bizlere goýulan hormatymy şu? Ne uruş döwründe geçir ýaş näme gatnaşan enelere hormat bar. 10 dollar 10 dollar bilen maskara edip oturan baý döwletde. Ne olara hormat bar. Ne ondan öň şu günlere gelip bil, gelip bilmeýän ýeten gahryman enelerimize hormaty bar bularyň. Bu edip oturan işleri bilen. Ne häzirki döwürdeki enelere hormaty bar. Hiç birine bizleriň enemize hormaty bar. Bizleriň göz bizleriň ýolumyza garap oturan enelerimize hem hormaty ýok bularyň. Hiç birine hem hormaty ýok. Buyurun. Melike Hanım size söz verin. Ha, ileş kardeşler gaty dogry belläp geçdiňiz. Itde sarpa bar, biziň zenanlarymyzda sarpa ýok. Esasam biziň enelerimize hiç biri şu ine kawyçkanyň içinde döwlet diýip geçerler, döwlet dälem bolun. Şu enelere eger-eger hiç. hili sarpasy ýok. Ine, ýaňy belläp geçdiňiz. Nyýazowyň ejesi Gurbansoltan eje gahryman. O näme üçin gahryman? Bir şu Nyýaz Allar Köse bir oglan dogran üçinmi gahryman? Ol prezident bolany üçin getirip atasynyňam mazaryny nirden dönük atasyny getirip topragymyza ýerleşdirdi. Öz öz elinde-de döwlet onsoň edenini edip ber ýurt elinde bolansoň ejesini gahryman etdi. Anha gahryman bolsa-da näme diýse-de oň nähili gahryman haýsy tarapdan gahrymanlyk edenligi bes belli. Now dokumentlary bilen bile görkezdiler ekranlarda. Hiç kim edip bilmez Gurbansoltanyň bir kemçin Taryhy edersiňiz. Jelepçilik edip ýören hawa gahryman ene bolanlygy belli. Indi biziň enelerimizi biziň aslynda enelerimiz oguz eneleri şeýle at üstünde gylyç urup erkekler bilen deň derejede söweş eden, hem çaga dogran, hem terbiýeläp ýetişdiren şeýle enelerimiz bolupdyr. Ýöne bizi ondan soň araplar gelip öz dinini, musulman dinini ýaýmak bilen eneleri erkeklerden pesdedir, ana erkekler hudaýyňyzdyr, ýerdäki hudaýyňyzdyr diýip, hatda ölende-de bir garş pesräk gazmaly aýallaryň mazaryny diýip, şo düşünjeleri zor bilen sokdular, ynha şo düşünje soňlaram käbir enelere, zenanlara hormat, sylag ýok. Hasam ine bu iki diktator gelip, olar wapşe neme etdiler, bitirdiler ýurdy. Kim zenanlamaz ýoldan çykyp gitdi, hakyky terbiýe berip çaga ýetişdiren enelerimize-de hormat sylag galmady. Indi şu dokuzynjy maýa gelen men şuny aýdasym gelýär-de, on dollardan berip uly ile masgara bolup onam telewideniýede habarlarda reklam edip hamsyk sen şo hojalyk Goý, şol öýde ýekeje adam fronta giden bolsa, şoň çagalarynyň çagalary bardyr, şoň nesilleri bar, nebereleri bar. Sen şolara-da bergilisiň. Şol gahrymanyň öýüm şol unudylmaýar. Ine şu Türkiýede şehitleriň öýi bolsa her baýramda gelýärler. Şony zyýarata gelýärler, şolara hediýeler getirýärler, şolara özellikler neme etýärler, sunýarlar, döwletiň her hili nemelerinden peýdalanyp bilýärler, imkanlaryndan. Bizde bolsa ýylda bir gezejik ol o gahrymanlar indiki ýyla ýa bar ýa ýok. Özem bir göti başy 33 sany ekeni. Kim bilýär, olam 3 sany bolsa-da otuzynyňam on dollardan öz jübüsine sokdum ol Berdimuhamedowyň gözüni gum doýurmasa doýuryp bolmaýar ony. Onsoň şony sen gahryman diýip yglan eden bolsaň, şolara 3000 dollardan bereňde-de az. Samsyk keles hakyky kloun how näme edip ýörüp näme goýup ýörenini bilenok şony abraýyňa dama gelişmez ýöne onda abraý ýok soň oň abraýyna ýakyşýaram o zat Berdimuhamedow 5 dollar beripdir diýsede hiç kim geň görmez özüne ýakyşjak zat. Onsoň ýene-de bir zat aýdyp geçeýin şu taýda. Ine biziň enelerimize şu döwlet diýilýän döwlet sarpa goýýan bolsa, şolary sylaýan bolsa, enäň göz ýaşyndan gorkýan bolsa, biziň enelerimiz Watan Türkmenistanyň içinde Ýürekleri para-para bolan enelerimiz bar, gözi ýaşly enelerimiz. Şu taýdan perzentleri gidip bilmedi. Şu taýda öldi, ýörite zäherlenip öldürildi. Men her gezek şu tema gabat gelemde şuny aýtýan, belläp geçýän. Şolar, şol oglanlar ýörite zäherlenip öldürildi iki gezegem. Onsoň şo çagalaň eneleri ene dämi? O unitaz ogrusyny doguran ene gahryman-da, biziň enelerimiz gahryman dälmi? Menem şuny Şol aýtjakdym. topraga, ýat topraklara berlen çagalaryň eneleri ene dälmi? Şolaň eneleri. Ýaşly, ýüregi dertli, ömür bitmejek ýara saldy şolaň ýüregine. Ine biziň enelerimiz hemme ýerde agy gözi ýaşly gezýändir. Ýa biz mysal üçin ýaňy belläp geçdiň Tuğçe hanym. Men şu wagt gyzym ýaranok. Tuberkulýoz. Men her zat aklymdan geçýär. Ýöne men şu gyzyma Şu göz öňüme getiremde, meň nefretim diňe şo Berdimuhamedowlara diýenleň hemmesine ana şolara gönükdirilýär. Men şoň üçinem öň bir gezek diýen bolsam, indi iki gezek diýesim gelýär şu haramlara garşy. Men gidip çagama sarlyp bilmesem, kyn gününde ýanynda bolup bilmesem, biz seň Eneň bir sany alaja dokapdyr diýip, o Jemal ýyrtylyp aýdym aýtýa, Gözel Şagulyýewasy goşgy düzýä. Seňki ýaly ogul dogran enä nälet bolsun. Seňki ýaly näletkerde ogul dograna. Sen Türkmenistanyň içinde daşynda eneleri agladyp ýörsüň. Ony hem gahryman edýärler ýa. Gaharym gelen ýeri hem şu. Arslan e, saat Ondan gahryman ýa bir bir topar lezbiýanka dogranlar ýa ogul dogran eneler gahryman boldy. Terbiýe berip bilmändir. Ýüzüne tüýkürmeli eneňiz bar siziň. Nyýazowyňam, Berdimuhamedowlaryňam. Ildeşler sagatymyz wagty gelip oturan. Arslan ildeş size söz berin. Biraz kısa kısa geçsek. Yok Mälik dogan el öň neme olmasyn soň. Mälik bey buýruň dogan. Mälik ildeş sesiňiz gelmedi. Hä, indi men şu neme şu dokuzynjy maý barada şu gahrymanlar zat diýildi-dä welin, indi dokuzynjy maýda bu gün Orsýetde, Russiýada parad geçdiler. Indi Watançylyk urşy diýip. Indi men şu ýerde bir pikir döretdim indi. Ine biziňem gahrymanlarymyz şu Gökdepe söweşindäki gahrymanlarymyz. Ine parad geçilmeli şular. Gahryman diýjek bolsak, ine Gökdepe galasynyň gapdalynda uly bir metjidem gurdular. Men özüm şol Gökdepede gulluk etdim men. Bir gezek şol dokuzynjy maýda Orsýede parad geçýär. Bizem o taýda bir on-on iki sany soldat äkitdiler. Ondan bir uzyn esgerlerden alyp gitýär. Onuň şolaryň biri ýokdy welin, Menem bir orta boýlyrak bolsam, meni saýladylar we men gitdim o ýerde. Ol paradny eşik geýip, e, durýaň, eliňde awtomadyň bar. Ondan şo taýda halklar gidýär. Baryp ýüzüni sallap matam geçýärler. Baryp gül goýup gaýtýarlar. On ikinji ýanwarda ine şular şeýle wepat bolupdyrlar diýip. E, hany, şolar üçin näme üçin parad ýok? A olaň orusyň generallary, ol o ýerde wepat bolanlar, orusyň gahrymany gahryman, hany biziňki näme üçin gahryman däl? Hany Dykma serdar ýa Gurbanmyrat işan şo ýerde iň esasy dört sany gerçek bolan neme Dykma serdarlaň şo nemesinde kitabynda men okadym ol Skobelewiň ýüzüne gylyç bilen urup şoň atynam elinden alan diýilýär aslynda Dykma serdar şolar ýaly gahrymançylyk görkezdi. Skobelew kim maňa? Men Dykma serdarym üçin hem edip hem etsinler. Hanlar üçin, Nurberdi han, Eziz han, gaýtam olar bize gaýtam duşman edip görkezdiler. Bolýa sag boluň gysgaça şuny aýdaýyn diýdim. Serdar Berdimuhamedow dabaraly ýagdaýda Russiýa gitdi Kremle. Näme znaçogy bar ýa onuň orslaryň. Şu znaçogyny takyp parada. Ana şu znaçogyny lentasyny takyp parada goşuldy. Hawa, maňa söz berseňiz, Umyda hanym, men ýaňky Malika hanym gaty gowy dogry aýdyp geçdi, kim kimleriň ejesini bize gahryman edip görkezip otyrlar. Bu bu nämeniň alamaty diýilse, bu Orus imperiýanyň sömürgi astyndaky alamatymyzdyr, ildeşler. Onsoňam ýaňky on dollar diýip geçdiňizde, Umyda hanym. On dollary şular özleri kesgitleýän däldir diýip pikir edýän. Şu hem orus imperiýanyň protokolynyň içinde, ýagny Kremlden gelen protokolyň içindedir. Biziň zenanlarymyza on dollar berilmeli diýip. Sowgat bahasy şo diýipdir-de. Şuny ýaly diýip düşünýän. Ony hem ony hem hazynadan alyp berseler, haý diýseň hazynaki ýok-da indi. Ýa bu gazyň pulundan alyp berseler haý diýseňiz. Sebäbi näme näme üçin diýilse telekeçileriň birleşmesinden ýagny telekeçileriň tölän nalogy çeki şondan alyp berediler. 33 adama hem 10 dollardan 330 dollary da. Şuny belläp geçjekdim. Onsoňam şu taýda Malika hanym, Umide hanym sizi hem ýetip gelen baýramyňyz bilen Eneler güni bilen belleýän. Ynha men şu taýda sizde nämeni görüp otyryn. Şuň ýaly agyr şertlerde ýat ýurtda bolup şu gepleşigi edip otyrys. Aslynda muny erkekler bolup biz ýigitler bilen etmelitdik. Has gelşikli bolardy. Zereri ýok. Bu taýda men hakyky bir oguz zenanynyň häsiýetini, bolup duruşyny, bir oňurgaly duruşyny gör otyryn-da sizde. Çünki beýle bir agyr şertlerde muň ýaly işleri alyp baryp oturypsyz, beýik işleri alyp baryp oturypsyz. Başga başga adam bolsa, meselem, äý maňa näme diýip geçiberýärler-de. Elbetde bu zatlary gelejek nesillerimiz diňlän wagty bu zatlaryň çuňňur bir manysynyň bardygyny, biziň halk boluşymyzyň, bolup biljegimiziň subut edip edip otyrysda, şo gelejekki ýaşlarymyz gören wagty bunu neme, gözi ýaşdan dolup, bedeni, teni jimlep diňlärler-de. Sag boluň, şunuň ýaly mert zenanlarymyzyň bardygyna buýsanýan. Şuny aýdyp geçjekdim men. Sizem sag boluň. Bärde şu pikiriňize goşulýan menem. Bärde ine her bir ene öz çagasyna çagasynyň geljegini düşünse, şu bizeniň ýaly şu eneniň daşyny aşagyna goýmaly diýip düşünýän. Her bir eneniň çagasynyň öňünde, nesliniň öňünde bu borjy diýip düşünýän men. Bizleriň ýaly ine şuny ýaly edip, daşymyzy aşagyna goýup, çagalarymyzy, neslimizi düşünmegimiz hemmämiziň hem borjumyz. Hakyky Umyda hanym dogry bellediň. Eneler hasam aktiw bolmaly şkolda. Unudyp duran bagyşlaň. Enelerimize şöhrat. Baýramlaryňyz gutly bolsun. Dogry. Enelerimize şöhrat. Sag bolsunlar. Malika abla ýigitler. Sözüňizi bitiren bolsaňyz, gelenleriňiz üçin köp köp sag boluňlar. Hemme enelerimiziň hem ellerinden öperis. Enelerimizi gözlerinden öperis. Enelerimiziň baýramy kutly bolsun. Inşallah bizler gelinçeli garaşarlar, görermiz enelerimizi. Sag salam ýaşarlar. Sag boluňlar. Bolýa bolýa sag boluňlar sag boluň çagyranyňyz üçin Sag boluň ildeşler.